Şemşat Hojaýewa biziň halypamyz Ýagmyr aga barka işe çagyrylyp işe başlady. Ýöne men Şemşat barada aýtsam, oň entek Pionerler köşgüne gatnap ýören wagtynda-da men bilýärdim. Ýaş çagaka-da şujagaz gyzyň eli gowy diýip gürrüň ederdik-de şo wagt ansamblda işleýän döwrümde. Nä meňem nä nesibäm çekip iki ýyl bäri üç üçülenji ýyl eýýäm bile işläp ýörün. Şemşat Bizde soňky döwürlerde zenan bagşylar gaty köpeldi-dä, ol bir begençli zat, gowy zat. Zenan bagşylaram köpelse gowy. Ýöne gynansagam zenan bagşylaryň hemmesi Şemşat ýaly eli üpjün, sesi üpjün bagşylar däl-dä. Ony ýöne ýanyma bagşy hökmünde bir topar ýöne ýanyma bagşy, bir topar ýöne eline dutar alyp ýöne dutar saklap oturan bagşy hasap etmek bolýar. Şemşadyň bir esasy artykmaç zady bar, birinji bilen-ä ol şo öňki geçen halypalaryň ýazgylaryndan alyp ine Nabat daýzaň ýazgylary bar, şolardan alyp özbaşdak öwrenýär, ansambla gelip ine şu zatlar nähili bolýar diýip, biz bir bitewi kollektiw-dä, muň içinde görnükli bagşylarymyz bar, respublikamyzyň hemme ýerinde tanalýan ussat bagşylarymyz bar, şolaryň hemmesinden gelip soraýar, biriniň bir aýdýar, ol ýaltansa ony aýdýar, gara birek-birekden şeýdip bir bitewi kollektiw bolup biz şeýdip öwrenýäs. Şemşat şu zatlara ýadanak. Şemşadyň päk ýaly eli bar. Ol hiç bir sazanda mätäç däl. Oň bilen ýanynda saz çalaňda-da, çykyş edeňde-de bir arkaýyn duýýaň özüňi. Sebäbi oň özi alyp gidibilýär, öz aýdýan aýdymlaryny özi çalybilýär. Ine bir artykmaç taraplary zenan bagşylarymyz üçin iň bir artykmaç taraplaryna Şemşatda şu zatlar jemlenen. Ine soňky döwürlerde biz Garaşsyzlyk barada ine öz döreden aýdym bar. Şony öwrendik. Biz şu konsertimizi ine şonam Şemşat bilen ýerine ýetirip bereris. Ine diňleýjilerimiziň özi görerler şu meň diýenlemiň hakykatdygyny. Şemşat barada aýtsaň Ýolaman näme, baryny aýtdy üstüne goýar ýalyk zat ýok. Biz-ä şoň bilen. Siziňem aýdymlaňyzy öwrenýämikä diýende şu wagt bir haýsy aýdymy öwrenýäňiz? Hemmämizden öwrenýär bi. Mysal üçin şu wagt menden kä aýdym öwrense ýene bir halypalardan ony öwrenýär. Bu näme bu aýdym diýende ýeke ýol bolmaýar-da munda her kimden öwrenseň öz baýlygyň bolýar. Ol tüweleme biziň-ä göwnümizden turýar. Ana, maňa diýjek zadym. Çary aga sizem nä Şemşat aýdym aýdanda ýanynda gyjak çalýaňyzda sizem bir kagyz aýdaýsaňyz. Ýaňy Ýolaman aýtdy, Mäne bagşy aýtdy, gaty dogry. Şemşat bilen çykyş edeňde, bile konsert bereňde şeýle özüňi arkaýyn duýýaň, sebäbi öz aýdýan aýdymlaryna doly özi dutarda eýelik edibilýär, şony ýanyna çalsaň şeýle arkaýyn gowy bizä işleşip ýörüs gowy.